3-nji noýabrda saýlawlar tamamlanandan soň ABŞ raýatları bäsleşikli prezident saýlawlarynyň netijelerine sabyrsyzlyk bilen garaşýardylar. Sesleri sanamak işleri henizem dowam edýän wagty 4-nji noýabr güni ýer sagatlarda ne prezident Donald Trump ne de onuň bäsleşi öňkü vice-prezident Joe Biden aýyp ýeňiş gazanyp bildi. Pandemiýanyň arasyna saýlaw участоklarynyň gaça durmak üçin 14 milyon adam poşt arkaly ses berdi. Kökäbir ştatlarda şol bülletenler iň soňunda sanalýar. We're still just waiting for a lot of these votes to come in. It's still very early, even though we've been counting for hours now. It's just going to take some time. Aktamly goldawçylaryň öňüne eden çykyşyna Trump wagtyndan öň özüniň saýlawlarda gaýtadan ýeňiş gazananyny aýtdy we poşt arkaly ýiberilen bülletenleriň galplaşdyrylmagynyň mümkinligi baradaýdan öňe sürmelerini gaýtalady. Saýlaw resmiýleri möhüm galplyk hadiseleri barada habar bermeseler-de Trump resmiýleri poşta bilen ýiberilen bülletenleriň sanalmagyny bes etmäge çagyrdy. This is a major fraud in our nation. We want the law to be used in a proper manner. So we'll be going to the U.S. Supreme Court. We want all voting to stop. We don't want them to find any ballots at 4 o'clock in the morning and add them to the list. Okay? Sesleriň haçan we nähili sanaljagy babatyny her ştatyň dürli düzgünleri bar. Ýöne sesleri sanamak işleri köplenç ertesi güne çenli dowam edýär. Köp resmiýler munyň bir näçe gün dowam edip biljekdigini aýdýarlar. Trump Twitter'da öz garşydaşlarynyň saýlawy ogurlamaga synanýanyny ýazdy we Twitter onuň bu sözlerine jedelli ýa-da ýalňyş diýip duýduruş berdi. Bu aralykda Biden saýlawçylary sabyrly bolmaga çagyrdy hem de öz toporunyň ýeňiş ýolunyny ynanýanyny aýtdy. I'm here to tell you tonight, we believe we're on track to win this election. We knew because of the unprecedented early vote and the mail-in vote that it's going to take a while. We're going to have to be patient until the hard work of tallying the votes is finished. And it ain't over till every vote is counted, every ballot is counted. But we're feeling good. We're feeling good about where we are. Facebook hem Biden'ın hem Trump'ın paylaşan postlary barada duýduruş berip sesleri sanamak işleriniň heniz dowam edýändigini ýatlatdy. Saýlaw gödäwçileri Respublikanlara garanyna has köp demokratlaryň poşt arkaly ses bermegi saýlap alanyny aýdýarlar. Bu giş sanaljak poşta bülletenleriniň Biden'ın peýdasyna bolmagyna garaşlýanyny aňladýar. Ýeňici saýlaw kollegiýasynyň 270 ses almaly. Saýlaw kollegiýasynyň wekilleri öz ştatlaryna iň köp ses alan dalaşgary ses berýärler. Bir näçe möhüm ştat entek gutornukly netijeleri habar vermedi. Sesleri sanamak işleri dowam edýän wagty taraplaryň ikisi de ahmal bolan kanun göreşine özleriniň taýýardyklaryny ma'lum etdiler.